Wilson mi ya Dunlop? Sen haýty tensin tamamtaýla. Men bugün size bulan aýrat ýyňyklaryny hem tapawdyny aýdyp geçeýin. Bu görýäniňiz Wilson brendiniň US Open original topu bolup gelýär. Bu top 1979 ýyldan bäri US Open çempionatlaryny ofitsialny top bolup kullanýar. Ýöne biziň ýurdumyzda bu topun birebir kopýalary, replikalar gatykän gelýär. Şonuň üçin sport öýjümiz hiç ýyly alanaýman. Dunlop Tour 1 brilliant topu original top bolup geldi. Öýde oyna, daşarda oyna, asfaltda, kafilde, betonda, nirde oyna tamam, zaýlanjak zatdan ömürlük bolup gitýär bu toplar. Hem-de turgunlyşygy maksimalny effektiwni etjek bir oň toplan birdir şey. Inni bolsa Dunlop Mia Wilson özüň saýla. Elem sport bolsa elmi dama senin hyzmatynda.